Şu taýda bir gürrüň bar, bir nokta. Kewede başlyk pygambar, gapdalynda bir patyşa, ki o-da bar, perişdeleriň üstünden hakky keramat görkezip täýit boldy. Iki däne çyn başlyk bar hudaýlykly. Bir patyş, bir pygambar bar, bir hudaýlykly patyşa bar. Başlyklar gawy. Şägirtler gawy bolmasa, başlygyň gawy bolan peýdasy ýok ýöne. Wele betdini başlyklar bilen meýdana gitýärler, şol palança müň nefer leşgerden 313 nefer galypdyr. Pes onda başlyk gawy, pygamber-da, hudaýlykly patyşa başlarynda, emma wagty tarapyň özi gawy däl, özünde gawulyk ýok. Bilan söz özi dogry gitjekkä, başlyk müň bir däne gawy bolar sen. Tarap gawy bolmaýar ýöne. Burada bolýar, beýle-de bolýar-da, gawy şägirtler bar, gawy adamlar özleri. Emma başlyk gawy bolmasa, ol adamlar gawy bolmaýar ýöne. Ey şol göze hesap et, bir däne bar. Däneleri şägirt hesap et. Taýhan ma, taýhanyň ýeri bar. Ýeriň gapdalynda suwy bar. Hemme zat bar da indi ekmäne. Taýhan gawy taýhan. Ýeri-de gawy ýer, suwlugy-da gawy, emma däneligi gawy däl. Gögerermi? Gögerermi? Däneligi gawy däl, gögermeýär-de. Öyle taýhan gawy, ussat gawy. Medrese gawy, muhit gawy, aňyrda berlen tälimler gawy, emma şägirt bilen söz gawy däl. Ştada ösmeýär, gögermeýär. Emma o tarapdan däne gawy. Hä, däne gawy. Emma ýeri gawy däl. Taýhan gawy däl. Ugrun bilen ak. Hawa. Däne gögerermi? Gögerse gögerer, ýöne mürrelik galar. Ugrun bilen ak da. Aňyrda mal-gara urar, kirim urar, şete urar. Dogry suwarmar, dogry küt bermer, dargap gider. Eň şu formy şi. Bir mysal, bir kowum iki gawy kowum, gawy millet, adamçylyklary gawy telekede, ýöne başlyklar gawy bolmanda şol millet ösmeýär. Ösdürip başaran akla ýani. Näme? Ösdürip başaran akla. Men ir bir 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 ulakan tasirden birine şahyna deň urdum. Tatyr şu türkmen şeýle bolup barýar, şu form bolup barýar, hijap bu form bolup barýar, şinjir bolup barýar. Gaty o aýtýan gürrüňim bar, men haň göräýin, heştado, ýekdi-de, men şondan deň urdum. 20 ýyldan gerek bolupdyr henem. O şoför bolup barýar, näme şeýle men diýdim-de. Oňa o bir agyz diýdi, aý logmalar-da dogry däl diýdi. Men içimden diýdim, pygamberyň wagtynda logma dogry dälmişdik diýdim. Bir däne düýäni ýakmadan çenli 120 ýyllap gan öküpdirler olar. Pesende gürrüň logmada däl. Logma, logma hemme, men şo kafirler musulman bolmaýam näme? Gürrüň nirde? Gürrüň Biz ahunlaň üstünde, tagsyrlarda, tagsyr kimde? Tagsyrlarda. Biz eger gawy bolsak, millet gawulanýar. Biz harap bolsak, millet harap bolýar. Biz gawy däl. Gürrüň şoň üstüne. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ulamala, hak ulamala bolsa, çyndan hudaýlykly bolsa bara, şu wagt dil peltekläp de gürrüň berasyn. Adamlara täsir goýýar şu. Kim etýär? Ýaradan etýär da ony. Gürrüň şu taýda ýatýar. Otam Bir tagazam-da bar şu ortada siziň hemmejeňizden. Şu biziň şägirtlerimiziň içinde bar ahim ökeleýänler bar. Düýnüň güni bir ökelep falança gelmedi. Men näde ökelenden habarym ýok. Näde ökeläpdir? Aý beýle boldy, şeýle boldy, meni äkitmediler bir zat. Eý, bir ökelär ýalyk zatmy şu? Ony men şu wagt size, size men haýyşym etdim, men şägirtlerime tagazam, men, men size näme islegim bar? Tewakkuň bolmasyn başgadan bir edafa. Tewakkuň da bolsa tewakkuý şer'i bolsun aga. Näme? Tewakkuý şer'i bolsun. Tewakkuý şer'i de bitmeni ökelemeli diýen gürrüň ýok ki. Pygamber aleyhisselam jengi Huneýnde ganymat bölende Muhajirlere kärräk beripdir. Ensarylar narahat bolupdyr. O-da pygamberiň ýanyna gelip ýerle, ýene-de hemme ýüregiň aýtýan bolanok-da. Seň diniň bolmaýan gadar ýerde pygamber şol sana bilipdir. Hatda şu taýda pygamberiň ýerinden näme diýýär sahabalaryň biri? Awjak döwjeklerini aýdan gürrüňde. Hawa. Allah Taala pygambere rehmetini diýipdirler. Biziň gylyçlarymyzdan gan damypdy, malyň köpüsini olara ber diýipdir. Pygamber şeýle üýşürýär. Ona şeýle-şeýle gürrüň eşitdim diýýär. Dymdyrs durly sahabalar, ensarylar. Onda ýa Resulallah diýerler, awunjyk-döwünjek saňa aýdan gürrüň diýýär. Oňa Pygamber Aleyhisselam olara ýüzlenip şonda eden işlerini aýt diýýär. Men sizi gumrah däldiňiz, men hidaýat etdim. Palan nädiň, palan etdim. Palan nädiň, palan etdim diýýär. Keplemän durly sahabalar. Oňa Pygamber Aleyhisselam olara siz ne aýdaňyzak diýýär. Seni şäheriňizden kowdular, biz getirdik. Palany palan etdik. Obaňdan seni kowdular, biz getirdik. Biz seni arkalar durduk. Bize aýtmaýaňyz diýýär. Ýene ketlemän durdy sahabalar. Sizler muaddep. Onuň ahyrda diýýär, malyň näçe olara edafa eden towjih etýär-de, oň siz üçin razy dälmi diýýär. Men siz bilen öwürjek diýýär ansarylara. O da dünýäň maly bilen öwürsin diýýär. We de pygamber Hudaý sen men ýaşap beren wagtyň arada bir zatlar bolýar, seň aýtýanyň de. Bolmaýar seň aýdanyň maslahat beripdirsiň. Pişnat beripdirsiň. Intikat edipdirsiň. Bolmapdyr, näme bolsa ökelemeli diýýär. Ho, görseň Marahym mun zeň uranda jogap bermäni. O-da ulakan zatdyr-a. Şu Hudaý üçin men nagat tawazu etýän, her kim şony eden aga. Şu wagt o-da, hop siz şo men şägirtli hesapdy siz. Dogry molla şägirtdi. Emma özünden kişejige SMS iberip kelasa gel diýmek ýeňil zatmy? Näme diýýän, haýsy bir ahun şeýdip gelip ýör şindi? Ýeňil zatmy hadýaňsyz şoňa? Men nebsime basyp adat bolupdyr indi. Aňsat däl maňa. Indi aňsat bolar Hudaýa şükür. Ýöne nebsiň ezýet berýän zady şo. Men şu wagt siziň her haýsyňyza dost ýaly men. Başga ahula şeýtýän şony. Salamlaşak bolsaň işiň bar bular bilen diýýär-de. Telefon guranda diýýär, sen näme barahym? Köpüsi şeýle, illa maşallah. Oňa men sizden tagazam şu ýerde bir-birimizden tagaza şer'imiz bolsun-da, şerigat ugurda bir kemçilikler bolsa, Men tagazam sizden şaga, edebi, hormaty intikat etýäň muşkil ýok, pişnahat berýäň muşkil ýok. Bilýäňmi? Hiç irady ýok. Men tagazam şuda, ýöne edep saklamaly. Kim aýdypdyr? Pygamberimiz aýdypdyr-da. Pygamber Hudaý näme diýdi? Üç nefer sylamaklyk, Hudaý Tagala sylamaklyk diýipdir. Adyl patyşa, O bir kim? Ak sakgal adam, ýaşuly, ki musulmançylykda sakgalyny agardypdyr. O bir de hafyz ki ylmyna amal etýär diýýär-de. Başardygyna toglanyşyp ýören adamlar bar. Şerigat şuny isleýär bizden ki ulamalary ki haka amal etýär, biz şony sylag etmeli. Şerigatyň islegi şi. Meň islegim şo dogrusy. Intikat jaýynda, pişnat jaýynda, mes jaýynda. Bir wagtda aga geljekde fikriň degişýärmi hawa? Alyp barýan ýeri ýalňyş bilýäňmi hawa? Ha müşkil ýok. Iki däne gapy bar, hala ýol, gidibermeli kiçijek adam. Kim zorlap gelipdir awwalky bu günki biziň kiçijek güni öňüne geçer ýalak. Ýöne bir çahaýşym maňa hormat sakla. Duçara gelipdirsiň, yzdan ýamalap duşmançylyk döretme. Näme boldy aga men şeý takyk etdim meň nazarime olaňky dogry dämişdi. Tam bolup gitdi-de näme ýoluň seň ýol şu. Indi o oňa sataşyp oňa sataşyp duşmançylyk edip şu bar ahym bir asam bir dogry zat däl diýen. O zaman çok bolýanym haýyşym şu ökelemäň bolýan. Jemda Jemde bir bolmy? Honasy biz meger kamylmy? Meger biz mäsum pygamber pygamberden başga mäsum barmy? Pygamber mäsum bolup hata iştihad edipdir. Günä etmäpdir ki, şeý dogrym galyp hata edipdir Pygamber Hudaýdan. Günä däl ki onuň hakynda. Biz kim bolsam ki hata etmäli, ahlak taýdan, berhort taýdan, ýene bir zat taýdan. Imam Azam, ýa Imam Azam diýen, Imam Gazaly rahmetullahi aleyh diýipdir-de, bir musulman doganyň saňa bir bir kemçilik gelýär şoň tarapyndan. 70 tane bahana getirdi. Şundan şem edendir, şundan şem edendir. Ahyr öz nefsiň ýazgyr baba, şu gyz bahana getirdi, uzur getirdi, ozur. Şundan şem eden, bagyşlagy da sen şony bilýäňmi? Aýtjak bolýanym sözüň gysgasy, ýagny jemde olar aýtmaýan zatlaň bolýar. Diýýän zadyň bolmaýana gadar ýerde. Olar bolýar. E, şu zatlar dedekde jemden üzülmelilerden ýer inşallah. Taala.